Adatlygyň ýurt içinde kawarçylary valyuta konvertasiýasynyň çäklendirilmegi netijesinde kyn ýagdaýda galan türkmen telekeçileriniň ýurtda öndürilen dokma önümlerini goňşy ýurtlara, şol sany Özbegistana, Azerbaýjana we Gazagystana edip ýerine ady önümlerini alyp gelmäge barhakan ýykyn edýänliklerini habar berýär. Soňky aýlarda türkmenler goňşy Gazagystana, türkmen uçuruna gelip bolýan az sanly ýurtlaryň birine gaçak dokma önümlerini getirmäge has köp ýykyn edip başladylar diýip türkmen howa ýollaryna Akçeşme adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Şu aralykda Reuters habar agentligi energiýa eksportlar çäklendirilen türkmenleriň Platensa el süpürgüç gaçakçysyna öwürleýänligini habar berdi. Iqtisatçı taklyga düşen uğur tapıcı türkmenler goňşy Gazagystany el süpürgüç, ýassykdaşy, ýorgonnaşy, düşegüssi ýalda atlar daşap güderan aýlajak bolýarlar diýip Halkara habar gurulugynyň Almatydaky habarçysy 23 aprelde ýazdy. Onun sözlerine göre näresmi söwdügärleriň alym uly Hytaý sumkalaryna salyp getirýän ýükler wagtal aeroportun ýolagçy ýüklerini alynýan ýerine daknaşyk, böget döremegine sebäp bolýar. Uzun milli köýnek giyen, başlary gyňaşly 45-50 ýaşlarynaky türkmen aýallar Aşgabatdan Almaty şäherine gelýän her reýse diýen ýaly kän ýük getirýär diýip habarda edilýär. Adatlyk radiosu 28 martda Yevgeni Kanshin adly ýolagçynyň düşüren videosunu çap etdi we ol videoda türkmen howa ýollarynyň 18 martda Aşgabatdan Almaty şäherine amala aşyran reýsinden soň Gazag aeroportunyň ýolagçy goşlaryny paýlayan bölümine emele gelen kadasyz ýagdaý görkezilýär. Şol wagtda türkmen uçuruna gelmeli ýükleriň köpüsiniň wagtyna gelmän ýolagçylar üçin goşmaça alada döredýänini gaýdylýar. Mundan türkmen raýatlarynyň Azerbaýjanyna, Hindistanyna gaçak mallar, şol sanyna altyn kümüş bilen tutulan warda hem habarlar çykdy. Türkmen howa ýollaryny Akçeşmeň adatlyk radiosynyň habarçysynda anonim ýagdaýda beren maglumatyna görä, näresmi söwdügärleriň Aşgabat aeroportunyň üstü bilen uly meçörde daşaryk çykarýan önümlerini esasan ýüri tögüllüklaryň işgärleri ýol açýarýarda, şolaryň kömegi bolmasa bu işi beýle aňsat edip bolmaýar. Häkimetler halkyň güderan ýagdaýlaryny mümkin bolugça agyrlaşdyryp, olary uran uğurlaryny özlerine para bermäge mejbur etjek bolýarlar. Bu olaryň düşegüntli biznesini öwürli diýip aeroportda Akçeşme adatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Netijede ýurtda öndürilen az sanly yerli önümler dukanlarda bahasy zor bilen ardan saklanýan harytlar bolup, olary hümmeti barha aşak gaçýan manatda satyn almak we dollaryň gara bazar narhlarynyň satmak bilen gazanylýan puluň bir bölegi ýürüýte ulluklarının işgärleriniň jüýsüne düşýär diýip bu ýagdaýy öwrenen habarçy aýtdy.